Bismillahirrahmanirrahim. Sebatul acizin. Sena lil haliqi gabra ve eflak yarattı katradan gövheri pek. Sena övgüler alkışlar aşağını hamd deyip yaptır. Lil haliqi li üçün halik halk eden yaradan gabra yer eflak gökler asmanlar. Kur'an-ı Kerim elhamdülillah deyip başlaşıyali soparlayar işanım sena lil halik deyip başlaptır. Hamd Allah üçündür deyip başlan bolsa bulam övgüler halik üçündür. Yani övgüler alkışlar asmanları yeri yaradan Allah Teala üçündür. Yarattı katradan gövheri pek yarattı. Katradan yani damcadan gövheri pek diyen bir pek gövher. Ondan murat gövherden murat Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Katradan murat Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin kakası Hazreti Abdullah'ın bir damca şehvet suyu. Bir damca şehvet suyundan bir pek gövher yarattı. Semavat öyünü tuttu muallak, cihana hukmunu görsetti mutlak. Semavat diyani asmanlar, öyünü tuttu muallak diyani direğsiz, asıl olup duran, asmani qıralarından hiç zat diremen, yukarıda asılıp duran edip yarattı. Semavat öyünü tuttu muallak, cihana hukmunu görsetti mutlak. Cihana hükmünü görsetti, görkezdi, mutlak diyani doli. Allah Teala cihana doli hükmünü görkezdi. Tefsirlerinin biri, şerhlerinin biri, yani gece günnüdün öwürlüp durmagy, ay bunun aylanyp durmagy ya şoňa meňdeşdatlar bilen ya şu asmanın hedun dörüp asıl koymağı bilen ya inniki aytjak zatlary bilen jahany hükmünü görsetti mutlak. Kılıp qabra medarın dimmeyi hud beni adamga annan kısmeder kut. Kılıp qabra diyani yer medarın yani esasını aslını zimme diyani boynunna hud diyani ulu balık üstünne boynunna deydi üstünne yerin aslını esasını bir ulu balığın üstüne koydu. Adı Nunmuşun. Beni Adam'a annan kısmeder kut. Beni diyani oğul. Adam oğullarını annan yani şu yerden kısmeder kut. Kısım diyani pay. Kut diyanem iyimit adık. Adam oğullarını şu yerde ekin ekti dikti. Şu taylardan rızk pay verdi. Hediyetti cihan içre fevasil kılır her fasıl türlük neş'e hasıl. Hediyetti diyen bağışladı, berdi. Yani aşağına pedit diyen nüskoda var deyiptir. Gönkü nüskolamız peditti. Pedid etti, yarattı deydi. Onu pedid etti, yarattı cihan içre fevasil. Cihanın içre fevasil fasılın köplüksani 4 fasıl yarattı. Fasıllar yarattı. Kış, yaz, tomuz, güz. Kılır her fasıl türlük neş'e hasıl. Her fasıl dürlü alamatlar hasıl eder. Kış donup duranır. Yaz yarılıp göğürüp can girip dur. Tomuz bişye güz. Yine şoň ýaly. Ajab suno ajab ihkam-ı takdir kılır bir kurustan alem gözün seyir. Ajab suno ne ajab ne gen iş suno diyani iş ajab ihkam-ı takdir diyan ihkam diyan hüküm ne ajab özünün ajab hükmü özünün ajab takdiri işi bilen kılır bir kurustan alem gözün seyir. Kılır bir kurs diýen bir tegelekden
kurşlayıp bir tegelecik dadı diýerler. Bir kursdan alem özün seyir, alem Allah Taala'dan galan zatlara alem diýerler. Gözün seyir diýdigi, alemin gözüni dok edýär diýdigi. Nuh suresinin 16. ayetinde de aýdypdyr. Euzu billahi mineşşeytanirracim ve ja'ale'ş-şemse siraca diýip. Kıllı Allah Teala günü yer ähilleri üçin çıra edip diýip. Ol bir gün noğya dağa düze deňize öýüň içine çenli hemme yerini ýagtyldyp hemmesinin gözüni dok edýär diýdigi. Şeýle ajab sunwatun eýeti, işin eýeti diýdigi. İrade kılsa ol hayyu tuwana kılur bir lahzada bilmesni dana. İrade diýdigi, islese diýdigi, irade kılsa eger islese ol hayyu tuwana ol diýdigi Allah Taala hay diýdigi diri, tuwana diýdigi başaryan güýji ýetýän. Elmedama diri näme islese başaryp güýji ýetýän Allah Taala eger islese kılır bir lahzada bilmesni dana. Kılır bir lahza diýeni göz açyp bilmeýän bir zaman bilmesni dana, dana diýdik, bilýän diýdik, dana diýdik. Bilmesni dana, bilmeýänni bilýän eder diýär. Eger Allah Taala islese bir bilmeýäni bilýän edip bilýär. Onuň ýerine setiri bilen hem misal getirýär. Safi toprağın etgeç can ile cism niçük küm eyledi danay her isim. Safi diýdi Adam Safiyullah aleyhissalatu vesselam, toprağın diýdi Adam aleyhissalam toprakdan yaratdy, etgeç can ile cism diýdi on toprakdan gowresini yaradyp içine ruh berip can cism edenden soň niçük küm eyledi danay her isim. Şeýle ki ol Adam aleyhissalamy her bir zadyň adyny bilýän edip etdi. Ýoksa okan dokan zady ýok. Ol ýaňy yaradylan perişteler şu taýda Euzu billahi mineşşeytanirracim. Embihum bi esmaihim diýen ýeri bardyr. Habar ber olary atlar bilen olaryň perişteler bir yerin yüzünde bir mahluk yaratjak bolýan ol eýle beýle Allah Taala men sizin bilmeýänlerinizi bilýänlerini diýdi. Onuň Adam aleyhissalama yerin yüzünün ähli dağ, düz, deňiz, ol haywan, insan hemme zatlaryň ad düýe kim näme hemme zadyň adyny öwretdi. Perişteler hana aýdyň diýdiler atlaryny. Perişteler ýa sen biliriňden başga bir piştat bilemzok diýdiler. Onu Adam aleyhissalam han bulan atlaryny aýtdylar diýenne hemmesini aýtdy diýe. Bir lahzada bilmeýäni bilýän etdi. Halas etse birewni Rabbul Eflak galur dağ astyda annan çykar päk. Halas etse birewni diýen bir adamny Rabbul Eflak, Rabbi diýen eýeti Eflak diýeni pelekler yer göğü yaradan Allah Taala birini halas etmek islese, halas etse galar dağ astyny annan çykar päk. Şol halas etjegi dağın aşağına galsa-da şondan arasta çykar. Niçük gün tuttu tufan deşdi tagy, welikin bolmady höl Nuh ayagy. Indi misal getirýär. Şeýle ki Nuh'un tufany azap suwy deşt diýeni düz dağ diýeni dağ, her bir iň beýik dağyň ýokarsyna da 40 gez suw çykdy. Dağı düzü yerin yüzünü Nuh'un tufany aldy. Welikin bolmady höl Nuh ayagy, höl diýeni öldüýdi. Çyýrdydy. We şeýle bolsa-da Nuh aleyhissalamyň öz ýanyna 80 adamsy bilen 80 kişi bilen ayagyna ölem degmedi. Allah Taala ona bir gämi ýasa, şeýle boljak diýdi, gämi ýasap mündüler. Şolardan başga ähli
zat helak boldy, diňe şol adamlar helak bolmadylar. Halilullah üçin yandyrdylar nar, qadam goýmay oşol ot boldy guldar. Halilullah diýeni halilliýdi, dost diýdi. Onu İbrahim aleyhissalatu vesselam diýen bir peýgamber bar. Şoňa Halilullah diýýärler. Oňa bir Nimrut diýen bir kafir padşa oda ýakjak boldy, olar meýdana gedelenjekdenlerini olan butlaryny döwüşdirdi. Soň gelen soňlar uly hingillik ýaly uçak bir zat ýasadyp iki dağın arasyna odunyň doldurup şoň üstüne zyňdyrdy. Şey diye Halilullah üçün yandırdılar nar diýen ot, qadam goýmay oşol ot boldy guldar. Qadam goýmay entek zyňdylar, entek oduň içine düşmänkä ot Gülistan boldy İbrahim aleyhissalam üçin. Bir Surat-ı Enbiya suresinin 69. ayetinde şey diýipdir: "Euzu billahi mineşşeytanirracim. Kulna ya naru kuni berdew ve selamen ala İbrahim." Aýtdyk biz, ey ot, bol sen sowuk we salamat İbrahim'e diýdik diýe. Şu İbn Abbas diýen sahabadan riwayet bolupdyr, şu sowuk bol diýip ýöne salamat bol diýmedik bolsa onu doň ölmegem, doň pelak bolmagam mümkin diýär. Şu İbrahim aleyhissalam oduň içinde Allah'ın kudreti kan sowuk bol we salamat bol diýipdir. Qadam goýmay oşol ot boldy guldar, ýanky o illen gözüne ot, oduň orta arasyny ol Gülistanlykda otýur. Gazap gel adalaryny kıldy näbut, edi ol yel nesimi tabi uhud. Gazap gel Allah Taala'nın gazap geli Ad diýen Hud aleyhissalam diýen bir peýgamberin kowmlary azdylar. Bir ýeriň ýüzüniň iň uly adamlary eken, gowreleri şol Allah Taala'nın gazap geli gazap gel adalaryny kıldy näbut diýeni ýok etdi. Edi ol yel, ýöne olyn şol şeyledi ol yel nesimi tabi uhud. Nesim diýeni mülayim yel, dang öwtýän ýakymly şemalcıga nesim diýilýärmiş. Tabi uhud diýeni Hud aleyhissalama iman getirip izine düşenleri, boyun bolanları, tabin bolanları ol yel ýöne dang ýakymly şemali ýaly, emma beýleklere olary öýlerini başlaryna düňdürip çöwürüp gitdi. Balyg garnyda bir sahyp keramet çile olturdy we çykdy salamat. Bir balygyň içinde garnyna bir sahyp keramet, bir keramet eýesi Yunus aleyhissalatu vesselam diýen peýgamber onu bir gemiden suwa dökdüler, o taýda bir balyk onu ýutdy. Sahyp diýeni eýesi, keramet diýeni bir adaty işler, adatda bolmaýan işler, peýgamberleriň adaty bolmaýan işlerini mucize diýerler. Öwliýalardan bolýan zatlara keramet diýerler. Bu taýda toparlaýar. Sahyp keramet diýipdir, mucize diýdigi bolmaly. Çile olturdu, çile diýeni çehillen, yeňledilen diýipdir, çehillimegem 40 diýipdir. 40 gün oturdy we çykdy salamat. 40 gün balygyň garnyna bolup ýene-de salamat çykdy diýär. Balyk ahyrin 40 günden soň gyra getirdi, ýuwaşyk bilen çykyp bir otlaňda atlan kölegesine geldi, kıssasy öz ýerine. Ýogsa bir haýwan, bir adam zady ýutsa olaýam adam bolup çykmaýar, ol oň içinde eriýär gidýär. Bu Allah Taala'nın kudreti. Eger emretse kimni farqul farq, gelur bir lahzada garb üstüden şarq. Eger emretse kimni, haýsy kişini, kime
buyursa Allah Teala farqul farq diýen aýryjy, farq diýen daň atyrgyjy Allah Teala eger buyursa gelir bir lahzada bir göz açyp ýumýança garp üstüden şark. Garp diýeni magryb diýen manada bolmaly. Günüň ýaşaýan ýeri şark diýenem, günüň dogýan ýeri. Bir göz açyp ýumysy ne garpdan şarka geler, ya şarkdan garpa barar, garba barar, maşrykdan magryba getirer diýdigi. Neçik gün dostunu Sultan-ı Kowneyn yeturdi sagatida qaba qawsayn. Muňa misal edip aýdýar, şeýleki dostunu dostu diýeni bizim Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Muhammed aleyhissalam Sultan-ı Kowneyn, sultan dünýä we ahiret sultany bolan dostunu diýipdir. Sultan-ı Kowneyni dostunyň sypat edip getiripdir de. Dünýä we ahiret beýlekin häbi çapana dünýä we ahiret ýa hereket we sukun diýipdir. Dünýä Kowneyniýanyň iki ýurtdan murat dünýä we ahiretdir ýa bir hereket bilen säkinlikdir diýipdir. Yeturdi sagatida qaba qawsayn, bir sagatda diýeni bir zamananyň bir bölegini Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şol migraçyny aýdýa, qab diýeni muqdar, qawsayn diýeni iki ýay muqdar, dergah-ı ilahi diýipdir. Allah Teala'ga şeýle iki ýay muqdar, ýanky ýaýyň ortasyndan gyrasynda çenli bolan peykam ýaý diýilýän zat. Şeýle goloyna Allah Teala öz goloyna ertdi. Şol Mescid-i Aksa'dan gitdi, ýene de Mescid-i Aksa çenlem ondan öz öýüne geldi, gidip gelende düşewiniň ýylysam sowamady diýär. Eger Allah Teala emretse, bular ýaly zatlar Allah Teala'ga ansat. Eger her kimge berse izzu imdad, gelir hidmetiga jin adamy zat. Eger her kime berse iz diýen ululuk, imdad diýen kömek Allah Teala eger her kime ululuk medet berse, kömek berse, gelir hidmetiga jin adam zat. Onuň hizmetine jinlaram adamlaram hizmetine gelip durarlar. Süleyman kim egurdi unsujunnan ani fermany erdi bir niginnen. Süleyman aleyhissalam Davud aleyhissalamyň ogly peýgamber var Allah Teala'nyň Süleyman aleyhissalam diýip Süleyman kim egirdi, üýşürdi unsujunnan ondan jinsi töwerewne üýşürip agdyna seretdirdi, tabin etdi. Ani fermany erdi bir niginnen. Onuň beýdip ınsçına ferman berip durmaklygy eline bir yüzük bardy, nigiýän yüzügiň gaşyna diýilýär. Şol yüzükde bir gaş bardy, şol gaşda bir ýanky şerhlerde şol gaşda kun feyekun diýip ýazylgydy diýipdir biri. Ýene bazılar aýtdyr bir hikmet ýazylgy diýipdirler. Ed-dünya sagatun fej'alha taqatan. Dünya bir tagatdyr, muny tagat et, tagada öwür ýaşlar ýaly zatlar bar diýipdirler, şol ýüzügiň gaşyna garal kudret nemalyg eýledi faş, wegerne kadri erdi bir direm daş. Garaz ýani maksat diýani kudret nemalyg, kudreti eşkar etmek, yüze çıkarmak, eyledi faş. Kudret nemalyg, kudreti yüze çıkarmagy faş etdi. Bennelerine ibret bolsun diýip Allah Teala kudretini görkezdi. Wegerne eger Allah Teala kudretini görkezjek bolup şeýtmedik bolsa, wegerne eger şeýle bolmasa, eger kadri erdi, muqdary agramy erdi, bir direm daş, bir dirhemlik ýöne ýanky ýüzügiň gaşyna bir daş ýagaş bardy. Bu Allah Teala'nın kudretini paş etmäge sebäp boldy, bolmasa
Olar ýalak daş, olar ýalak mukdarda, olar ýalak agramda daşlar, başga da köpdi diýdigi. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وبارك وسلم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار برحمتك يا أرحم الراحمين.